Gıyıskacık ertekiler. Jigim sana erteki aydayın mı? Aydayın. Ayt, dinleyin aydanım. Oturuyun arkayın. Bir var eken, bir yok eken. Bir tilkicik var eken. Özüm ören hor eken. Tilkinin öyü dar eken. Mihman almayar eken. Bu erteki iyicigim ine şeydip başlan ya. Dinledin mi oňatçy? Aydayın mı? Baştan ya. Jigim täze erteki dinleyecek mi ya da yok? Ütgüşük ertekini gemlecek mi ya da yok? Ayt, dinleyin, dinleyin. Dinleyin, genglemeyin. Gadim zaman bir bayın oğudun gıyıdı varmış. Hiç kime barmayarmış. Baran pelvanı yakıp karnını karnayarmış. Bay bolsa qahar edip gıyıdına qarğayarmış. Aylar geçer, gün geçer. Gıyıd kem qarrayarmış. Bay ölüptür, baylığı gün-günden dargayarmış. Garip qalan qarra gıyıda hiç savçı barmayarmış. Gıyıdın adi avadan, aydayın mı yanadan? Yine de bir erteki dinleyecek mi? Aycığım. Vah, aytsana dinleyin. Onu kulak koycığım. O bolan bir garip gelýär eken köçeden. Doğunu barmış derden. Telpegi bar keçeden. Yanına var pişigem. Yanına bar geçsem. Yadan eken üçüsem. Üçlerin üssü başı gömlüptür çaň çägeden. Ertekimiz gutordy. Aydayın mı täzeden? Bir yetim gıyız bar eken. Öwey eken enesi. Gıyızı horlayar eken. Gıyızın bolsa sehrada. Gelýär ılgap ketesi. Enesi bolsa oyunu goý vermeýär ekeni. Wagt tapyp gitjek bolsa may bermeýär eken. İk eýdirip, iş ettirip, özü bolsa uzun günläp yatarmış. Gıyız bolsa odun ýygyp, palta bilen çaparmış. Hem çöpleme çöplermiş, hem kömölük taparmış. Gidermiş kuyasıwa, yıgarmış yelmek ýuwa. Hem nahar bişirip, hem ol çayın qaynadan. Erteki tamam jigim, aydayın mı qaytadan? Öňüm bir oglan barmış, goňşularyň bagyndan erik ogurlaýarmış. Erik entek çiğ eken, saralardan iyir eken. Çiğerigi iyenin içi ağırıp başlan. Onun ejesi tevip çağırıp başlan. Ogurlukda tutulan, derman çip utulan. Kutulandan goňşy hem günäsin bağışlanmış. Şol günden soň ol oglan ogurluğun taşlanmış. Inni ondan razy, goňşy ata enede. Ertekimiz gutordy. Aydayın mı? Yine de. Ertekimiz erte bolly. Guyuru çoğu jorta bolly. Käbirisi hedil bolly. Käbirisi morta bolly. Günnüz eýýem geçip gitdi. Giýje bolsa orta bolly. Orta boýly orad murad. Toýdan alan oma çözüm. Alavaya allyrdy. Doýanyny billirdi.
Sana vaç aydıp berdi. Sana vacın sanı ken. Sana vaçta mani ken. Garla vacım garla vaç. Bir qarnı dok, bir qarnı aç. Acım olsa asıllı, kuşum olsa akıllı. Ertirşänik çakıllı. Maňzy ýere dökülli. Onuň maňzyny kim ýyjek? Men akça jiýmeyjek. Akça jiýim eýjejik. Uky bir ýer gözüni. Ertekler guturdy. Yatalaýyňa yatalaýyň. Ýassyk başyny diňläp. Yorgun galan içine özümüzi atalayım. Giyeceğimiz rahat bolsun çağıcıklar. Pağta çigidi. Kışın soğuk günleridir. Çal serçe hem açlıktan yana kanatlarını zordan yayıp imgödleyerdi. Birden keseklerin arasında yatan nohut yali Qarazadı gördü. Ol pağta çigidi. Serçe çok bolup çunkunu uzatdı bolin. Birden çigit dillenni. Ey kuşçağız, sen beni çokma. Yeke çigitten anriyine zat düşmez. Vakti gelenle menin hem sana yavşlık eden yerim bolur. Şeyle mi? Kovusi beni hiç kim görmez yali. Yılacak yerde yığışır. Serçe onun dişi yali etti. Özüm soğuktan donup barayan halıma onu gitlen bolyana. Yoksa da ol bana näme yaşılık edip biler deyip pikirlenni. Çigit yine de dillenni. Bahar paslığına yanıma gel. Şanla görürsün. Ahiri bahar hem gelip yetti. Çal serçenin her çigit yadına düştü. Haber alayım. Ol şimdidem şol yerde yatır mı kal? Deyip yığışırıp koyun yerine geldi. Görse iki kulaklıcı gemik üsüp otuyor. Serçe, näme beni tanımadın mı? Men şol çigitten çıkan gemik de. Serçe gen alıp onun kaptalına koyunni. Serçe, hani yadına sal? Sen bu vaatlar menin yavşılık edip bilecektiğimi inanmadın. İnni men seni tomusu joklama ısıdan halas ederim. Güzdü bolsa sana soğut veririm. Deyip gemik dillenni. Serçe gemigi özüne dost tutunup şol yerde hövürtge yasanıp çağıcıklarını östürüp uğradı. Güzü günnüglerine hava ısı bolsa da giycelerini soğuyardı. Pağta çigidinden ösüp çıkan kovaçı ulolup tas adam boyu bolli. Onun şahalarına qozalar düzüm-düzümdi. Sonra olar patrak yali açıldılar. Çal serçe bu yağdaya öğrengen qalıyardı. Şahalarına qozalar bir-birinin iyidinden açılıp, yılgırışıp, yüzüne bakıp durdu. Körükleri yarıp çıkan pağta süyümleri şeyli bir mülayim hem yeminli. Ey serçe, şu düğümleri yığınap öğüne daşa, hökman gerek bolur. Deyip kovaça dillenni. Çal serçe pağtalayınladı. Ol çigidi ayırılan pağıttan yüplü egirip mata döküdü. Çağılarını giyin gecim dikti. Çigitleri bolsa
Kışta donmaz yani, yeli yerde yaşırdı. İnni oları kış korkulu değerli. Geçi tüydü. Qarı enem bir-iki tane süýtli sor saklardı. Biz sorun süýdüni içýärkägem enem geçi tüýdüne höwes etdi. Öýdäkilerin biri dümewläýse al balam. Ýyljak bagty az-azdan owurtlak goýber. Derrew gutulursun diýip geçi tüýdüni içirerdi. Geçi tüýdü soğuklamanyň eni ýöme ekeni. Qarry enem bu emi goňşy golanlara hem salga bererdi. Bir gezek goňşymyz Jemallaýda akşamara oguljugyny aşyry bize getirdi. Ol hyjyllap agras dem alýardy. Aşyrjyň öýkün soğuklan ekeni. Qarry enem agla gitdi-de geçimizi sağıp geldi. Ol bir käse kızgınjak süýdü, çağıjyň agzyna tutdy. Geçiniň süýdü saňa melhem bolar. Howluk manjyk içip goýber. Şondan soň bir näçe günläp aşyrjygy bizim geçimiz ekläpdi. Aşyrjyk her gün bizde kızgınjak süýdü içip tiz sağanly. Ýakynda dogduk obama gedelenje bardym. Bir wagtga aşyrjyk inni öýkde traktorçy bolup ýetişipdir. Men olara mehman bolanymda saglayan geçilerin barlygyny gördüm. Mallara ot iň berip ýören Jemallaýda ýylgyrdy da enem pahyr aşyryma geçi süýdüni içmegi öwredip gitdi. Aşyrjan şu günler hem ýerden bir käse süýt içmetini goýanak. Jemallaýdanyň maňlaýyndaky ýurtlary maňa öz garry enemi ýatlatdy. Kulağımda bolsa onun bir wagtky eden sargady, ýaňlanyp giden ýaly boldy. Balam, öz başda hojalyk bolanynda hem gapyňda süýtli geçin bolsun. Her gün bir käse kızgınjak geçi süýdüni içsek, saglygyňa peýdasy kändir. Sabırlı bol. Bir var eken, bir ýok eken. Bir horoz bilen bir towuk bar eken. Horoz üzümlüge girip bişmedik üzümleri iýmäge başlapdyr. Towuk onu görüp horoz iýme, üzüm bişýän çaqarış diýipdir. Horoz onu aýdanyny etmän bişmedik üzümleri çokolap doyup zordan öýüne gelipdir de "Wah, öllüm, maňa bir zat bolly" diýip gıýgyrypdyr. Towuk onu derman beripdir boli, horoz gutulupdyr. Horoz gutulandan soň meýdana çykypdyr. Ol derläp çeşmeden soğuk suw içmäge barypdyr. Towuk oňa "Horoz, entäk garaş"
içme, soğuklarsın, deyipdir. Horoz kulak asman, soğuk sudan içipdir veli, şol vaqt qızdırma tutupdur. Tavuk onu zordan öyüne getirip bir acı derman veripdir. Horoz köp vaqt yatıp kış düşenine qutulupdur. Horoz qutulandan soň deryanın doňanyny görüp buzyň üstüne taýyp oynasy gelipdir. Tavuk ona, sen howlukma, heni derya gatydyňmandyr, buz döwülip helak bolarsyň, diýipdir. Horoz onun aýdanyna kulak asman, ýokajyk doňan buzyň üstüne minipdir. Buz döwülipdir we horoz buzyň aşagyna gidipdir. Horozy gark bolmanka halas edipdirler. Şondan soň horoz her bir işte sabırly bolup dostlaryna kulak asypdyr. Türkmen halk eltekisi taze hem tilki. Kadim zamanlarda bir tilki bar eken. Bu tilki özünden güçlü hayvana duş gelmezden, hemişe özünden ecid hayvanları horlap yürür eken. Ol hiç bulgarı görmen, öz bolşundan ören gövni hoş bolup, dünyada menin yali özünden gövni hoş hayvan bar mı ka? Deyip güpülap öğner eken. Ol şol gezip görüşüne, bir gün beyik bir depenin üstüne çıkıp, menin şu günler ulasım gelya. Vah, şu vat önümden bir tavşan turup kaçsa, men hem şonu kovup keyipten çıksam deyip arzu eden. Tilkinin bu sözlerini bir avcı yaştan, ol avcının yanına bir tazesi hem bar eken. Ol depenin kaptalından tazesi bilen şol ılap ayağının yerine çıkaracak bolyan tilkini tazesine gölkezyer. Taze hem ona tarap topulyar. Tilki gördü, ina bu taze yetip gelyer. Ol tazeni gören bağrına, assa kaçan namal deyip götürler ökçəni. Hələ alımda şünni alım bolup ballar kalır. Kaptallarından bir tavşancık çıkıp, tilki ne beyle kaçı gidyersin? Ören ılasın geliptir etyen. Hani dur ahırı. Bir görüşelim deyiptir. Onunla tilki, ay tavşan dost, bu dur deyim ağırı, son görüşeriz deyip ılığını yazman cevap veriptir. Onunla tavşan, nerede görüşerkek tilki dost deyip gülümcülep kıyıran. Onunla tilki, hay dost, tazinin vehmi iğneymese
Menin nerede bolcağımı? Hol açıdan doğraymasam. Mena bilmedim o. Deyip sözünü tonlap yetişmeke. Tarih tilkinin yüzünden yatıp. Gavur basıptır. Onyanca avcı hem gelip yatıptır. İnacıcıklarım. Bu ezeki eltekimiz hem tamamlandı. İnnişi gerek görüşlenecek. Hoş sağ olun. Akıllar ve içen. Akılların biri deryanın kenarına töwerün gözelliklerini sıyınlap tebigattan lezzet alıp oturan eken. Birden kayanın gözü soğuk açan içşana kaklaşıptır. Ol garp olmaktan halas olmak için can havluna urunyan ekeni. Akıllar elini uzadıp turda içşana halas etmek isleptir. Elin yetiren hem şol ökelmelin içşan onun parmağından çakıptır. Eyvek deyip akıllar elini ayydına çekiptir. Salım geçmeyenke yine de şol içşan bu apattan halas etmek için elini uzadıptır. İçşan onun elinden ikinci gedekem çakıptır. Akıllar yine elini ayydına çekiptir ve ağırtına çıtıp salım geçmeyenke içşanı halas etmek için üçüncü gedekem elini uzadıptır. Bu bolyan vakanı golayraktan sıyınla oturan başka biri akıllara sesleniptir. Ey akıllar bozu, sen birinci gedektenem, ikinci gedektenem netice çıkarmadın ödeyen. Ağulan yerine eyyam üçüncü gedek elimi uzadıyan. Ödümü çakyan içen halas etmek ne derkar deyiptir. Akıllar bu sözleri eşitse de baş kaldırmandır. Üçüncü gedekem elini uzadıptır ve bir terim tapıp içşanı sudan halas ediptir. Sonra yankı seslenen adamın yanına varıp elini oyup oğlum, içşanın hasiyeti çakmak, menin hasiyetim bağışlamak ve kömek etmek. Näme üçün onun hasiyetinin menin hasiyetimden üstün çıkmanı isleýärsiň diýipdir. Adamlara öz hasiyetin bilen gara, öz bolşun ýaly bol, olaryň hasiyetine göre bolma, olara göre üýtgeme. Hatta olaryň hereketleri, aydan sözleri, edýän işleri, käteler içen ağusy deyin, canından ötýän hem bolsa, sen öz hasiyetine münasip jogap ber. Cücüklerim, bu edek men size bir sıçan barada elteke edip berecek. Sıçanın titreyişini gören cadıy sana näme bolýar deyip soraptır. Men pişikten golkların deyip sıçan cevap veriptir. Cadıy sıçanı pişiğe öğrüptür. Yine o yine de titrap durmuş. İnni näme bolýar? İnni itten golkların.
Cadoy onu inni ite uğruptur. Ol yine titrep durmuş. Sana inni näme bolýar? Inni gaplandan golkların. Deyip ol önküden beter engraptir. Bolýar, men teni gaplana öwreýin. Onsoňa sen hiç buldatdan golkmazdın. Deyip Cadoy onu gaplana öwrüpdir. Ol buldu titrep ağlaptır şunu. Inni men ağaçlardan golklarım deyip zerledipdir. Cadoy uludan zemine alıp gövresi kaplan gövreli bolta da yüreği sıçan yürekli. Bari bul sıçan bulup galyar ekeni deyipdir. Gıyıfgacık ertekler. Jigim sana erteki aydayın mı? Aydayın. Ayt, dinleyin aydanım. Oturuyun arkayın. Bir var eken, bir yok eken. Bir tilkicik var eken. Özüm, ören hor eken. Tilkinin öyü dar eken. Mihman almayar eken. Bu erteki iyicigim ine şeydip başlan ya. Dinledin mi oňatça? Aydayın mı? Baştan ya. Jigim täze erteki dinleyecek mi ya da yok? Ütgeşik ertekini gemlecek mi ya da yok? Ayt, dinleyin, dinleyin. Dinleyin, genglemeyin. Gadim zaman bir bayın oğudun gıyıdı varmış. Hiç kime barmayarmış. Baran pelvanı yakıp karnını karnayarmış. Bay bolsa qahar edip gıyıdına qargayarmış. Aylar geçer, gün geçer. Gıyıd kem qarrayarmış. Bay ölüptür, baylığı gün dargayarmış. Garip qalan qarra gıyıda hiç savçı barmayarmış. Gıyıdın adi avadan, aydayın mı yanadan? Yine de bir erteki dinleyecek mi aycığım? Vah, aytsana dinleyin. Onu kulak koycığım. O bolam bir garip gelýär eken köçeden. Doğunu barmış derden. Telpegi bar keçeden. Yanında var pişigem. Yanında bar geçsem. Yadan eken üçüsem. Üçlerin üssü başı gömlüptür çaň çägeden. Ertekimiz gutordy. Aydayın mı täzeden? Bir yetim gıyız bar eken, öwey eken enesi. Gıyızı horlayar eken, gıyızın bolsa sehrada, gelýär ılgap ketesi. Enesi bolsa oyunu, goy vermeýär ekeni. Wagt tapıp gitjek bolsa, may bermeýär eken. İk eýdirip, iş ettirip, özü bolsa uzun günläp yatarmış. Gıyız bolsa odun yığıp, palta bilen çaparmış. Hem çöpleme çöplermiş, hem kömülük taparmış. Gidermiş kuyasuğa, yığarmış yelmik yuva. Hem nahar bişirip, hem on çayın kaynadan. Erteki tamam jigim,
Aydayın mı qaytadan? Öňem bir oglan barmyş, goňşularyň bagyndan erik ogurlaýarmyş. Erik entek çiğ eken, saralardan iyir eken, çiğerige iýenim içi ağırıp başlan. Onsoň onuň ejesi tebip çağırıp başlan. Ogurlukda tutulan, derman içip utulan, gutulandan goňşy hem günäsin bağışlanmış. Şol günden soň ol oglan ogurluğun taşlanmış. Inni ondan razy, goňşy, ata enede. Erte kimiz gutordy. Aýdayynmy, ýene-de. Erte kimiz erte bolly. Guyuru jogy jorta bolly. Käbirisi hedil bolly. Käbirisi morta bolly. Günnüz eýýäm geçip gitdi. Giýje bolsa orta bolly. Orta boýly orad murad. Toýdan alan oma çözün. Alawaya allyrdy. Doýanyny bildirdi. Sana waç aýdyp berdi. Sana wajyň sany ken. Sana waçda mani ken. Garla wajym garla waç. Bir garny dok, bir garny aç. Ajam bolsa asylly, goşam bolsa akylly. Ertirşälik çakylly. Maňzy ýerde külli. Onuň maňzyny kim ýyjek? Men akça jigimeyjek. Akça jigim eýjejik. Uky bir ýer gözüni. Ertekler gutordy. Yataleýiňa yataleýin. Ýassyk başyny diňläp, ýorgun galan içine özümde ataleýin. Giýjäňiz rahat bolsun, çağajyklar. Pagta çigidi. Kışın soğuk günleridi. Çal terçi hem açlıktan yana kanatlarını zordan yayıp imgödleyerdi. Birden keseklerin arasında yatan nohut yali Qarazadı gördü. Ol pagta çigidi. Serçe çok bolup çünkünü uzatdı bolýyn. Birden çigit dillenli. Ey kuşçuğuz, sen meni çokma. Yeke çigitten angriyini zat düşmez. Vakti gelenle menin hem sana yavşlık eden yerim bolur. Şeýle mi? Gowizi meni hiç kim görmez yali. Yılacak yerde yığışır. Serçe onun dişi ýaly etdi. Özüm soğuktan dönüp baryan halıma onu gitlen bolýana. Yoksa da ol maňa näme ýaşylyk edip biler diýip pikirlendi. Çigit ýene de dillendi. Bahar paslığına yanıma gel. Şanla görürsün. Ahiri bahar hem gelip yetti. Çal serçenin her çigit yadyna düştü. Habar alayım. Ol şinnidem şol yerde yatyrmyka diýip ýygşyryp goýan yerine geldi. Görse iki kulaklyca gämik üsüp otýar. Serçe, näme meni tanımadın mı? Men şol çigitten çıkan gämik de. Serçe geň alyp onuň gapdalyna gonni. Serçe, hani yadyňa sal? Sen bir wagtlar menin ýagşylyk edip biljekdigime inanmadın. Inni men seni tomuzlu joklama ıssydan halas ederim. Güzde bolsa sana sowat bererim. Diýip gämik dillendi.
Serçi, gämi